Eýne suratynda jamaada-da şeýle, bilýäňmi? Jamaada-da şu wagt şu bolup duran, oklaşylyp duran dawa nämäň dawasy? Mustahabyň dawasy däl ki. Nämäň dawasy? Hak bilen batylyň dawasy. We hak bilen batyl meýdanynda mahal hak ýykylsyn, bilýäňmi? Gaýry mümkin zat şi. Hak ýykylsyn. Beşerdike ähli hak haka görä bolsa-da ýöne. Wagty kesen özüň hak, barýan ýoluň hak, alyp barýan ýoluň hak, niýetiň hak bolmasa Allah kömek etmeýär. Düşündirip bilýäňmi aýtýanym? Özüň hak, Alyp barýan ýoluň-da hak. Ýaranlaň-da hak. Niýetiň hak bolmasa Alla kömek etmeýär. Waý baly ol adam eke özi nahak. Alyp barýan ýoly nahak, ha niýeti-de nahak bolsa oň güni näme bolar hi? Waý baly ol adam eke, ol indi üçlenji gürrüň. Waý baly ol adam eke. Öz aýtýany hak, düşünen zady hak, batyl bilen oklaşyp gelse, batyl bilen batyl bilen mal goşulyşyp gelse, oň güni näme bolar? Jeňgi Huneýn bolýar, jeňgi Huneýn. Jeňgi Huneýnde sahabylar on iki müň nefermiş. 12 müň nefer. Resulullah aleyhisselam mübarek hadisi bar. Len yeglibe isna aşara elfen min, min qilletin ew kema kal. 12 müň nefer azlykdan şikest iýmez diýipdir Pygamberimiz. Bir leşger 12 müň nefer bolsa azlykdan şikest iýmez diýipdi. Emma Jengi Huneýnde sahabalar şonça kän bolsa şikest iýipdir. Näme diýip? Niýetlerinde gowşaklyk tapylypdyr. Näme niýet? Kän bolup barýarlarmyşdyk, owal Jeňgi Bedr boldy, azajyk utduk diýipdirler. Jeňgi Handak azajyk utduk diýipdirler. Jeňgi Heýber azajyk utduk diýipdirler. Indi palança müň nefer, 12 müň nefer şoky-da menä. O lokam bir gara derýa ýalak adam gelýär aňyrdan bilýäň. Indi bolmar diýdiler diýýär, utarys diýdiler diýýär. Şo wede alyp barýan ýaly hak. Özleri-de hak adamlar, pygamber-de ýalylarynda, hemme sahabalar, emma şu hak ýolda niýeti dogry bolmadyk derekli, näme etýär? Hak çutada aýagaşaga depelenýär. Lekad nasarakumullahu fi mewatina kesira. Gaten Allah Taala siz ashablary, sahabalary fi mewatina kesira köp mugtillerde, köp mowkalarda, nagadar meýdanlarda diýdik-de. Siz alsa nusret etdi diýýär. We ýewme Huneýnin, ýewm Huneýnde, iz a'jabetkum kesretukum, ol wagtyky sizi känligiňiz sizi geň galdyrdy diýýär-de. Bir türkmen dili çişirdi diýýär-de. Kän bu gün biz kän diýip aýtdylar diýýär. We ýewme Huneýnin iz a'jabetkum kesretukum felem tugni ankum şeý'a, känligiňiz size hiç zat peýda bermedi diýýär. We daqat aleýkumul ardu bima rahubat, ýer şo giňligi bilen size şo gün daraldy diýýär Hudaý Taala. Pesende weze jamada şu wagt şu oklaşylyp beren zatla munazara bolýar, aýdylýar, diýilýär. Şu nämäň dawasy? Hak bilen batylyň dawasy. Hiç wagtda hak batyldan ýykylmar. Beşer diýki ähli hak bar ahym, çyndan hak bolsa ýöne alyp barýan ýoly çyndan hak bolsa, özleri-de bar ahym hak adamlar. O niýetlerde hak bolsa Allah Taala näme etýär? Şolary nusrat etjek ýani. Ýene waý bahal ol adamlar eke şoňa waý bahal biziň aramyzda. Ol eken bedgata mubtala, o ki näme näme bilen bilen. Waý bahal ol ähli hakyky, haky bilip du. Ha, haka amal edenak. Ähli batyl bilen goşulyşyp du. Oň tersine. Hak aýtýanlara ters dulla. Allah şolar bilen näme eder olsun? Düşündirip bilýärmi aýdan? Waý bahal ol ähli hakyky türkmenlerde ähli hak az däl. Waý bahal ol ähli ähli hakyky öz bilýän hakyna amal edenak. Ähli batyl bilen täze goşulyşyp du. Hak aýtýan adamlar bilen garşy du. Om Allah Taala şolary näporym nusret eder? Allah Taala Kuranda wada beripdir wada. Inna lanansuru rusulana gatdan bize Allah öz iberen pygamberlerimizi gatdan biz nusrat etjek. Wellezine amanu fil hayatid dunya imanly adamlary şu dünýede nusrat etjek diýipdir. Näme türkmen sarada şu forum hak bir ösüp gidenak. Çünki ähli haky türkmen sara ba elhamdülillah toglanyşyp berildi. Aýdyşyp berenle, başlaryna toglanyşyp berildi. Täze merhemde sany artygly. Çünki ähli haky türkmen sähra şu öz bilýän hakyna amal etmesi gyn bolgudy. We mutäsir muň mukabylynda ähli batylyň batyl zatlaryna haýsy bir zat bolsun oňa goşulyşyp durmaklygy we bu tarapdan-da belli-belli adamlar gelip hak aýdanda oly bilen garşy durmaklygy Soň şu zatlar näme etýär? Allah Taalanyň mededini, nusretini gat etýär. Allah Taala näme diýýär? Wa la terkenu ilellezine zalemu fetemessakumun nar we ma lekum min dunillahi min awliya summa la tunsarun. Sahabalar göze Pygamber sallam ýanynda, sahabalar ýanynda, Hulafai Erba'a ýanynda hemme uly kolla bar. Alyp barýan ýoly hak, din hak. Sahabalaryň hemmesi fakat birçe niýeti gowşanda Allah Taala nusretini gat edipdir dämi? O Muhtar Tepetaý näme diýýär? Wa la terkenu ilellezine zalemu zalymlardan ýaňa meýil etmäň diýýär. Indi ulakan zalymyň biri kim bilýäňmi? Iňki ulakan zalymyň biri bilip durup ylmy bolup ylymsyz ýa öz haheşatlarynyň taby bolup duran adamlara taby bolmaklyk. Sure Bakarada gelýändir. Ýöne aýaty galyban 124-nji aýatda Sure Bakarada. Wa la in ittaba'ta ahwa'ahum eý Muhammed Mustafa indi şu gyblaň hakynda eger sen şu ýehudileň haheşatlaryna taby bolsaň min ba'di ma ja'aka minel ilm ylym saňa gelenden soňra bilip durun diýä bilip durun Inneke izen leminez-zalimin gat'an sen aňrybaş zalymlardan diýip aýtdygy. Bilip durun indi hakyň nämeligini, ýene sen şolaryň hahyşatlaryna taby bolsaň, sen aňrybaş zalym diýip aýtdygy. Tefsir-i Rabanda her kim görjek bolsa şo tada şu ferezen pygamber aýdylypdyr diýdi. Pygamber buram pygamberimiz ylmy bolandan soňra ýehudilerin hahyşatyna taby bolsa etjek näme? Pygamber etjekmiş. Pygamberimiz aleyhisselam hiç etjek zat däl. Ummatyna hitap şu diýýär-de, ki, eý ummaty Muhammed, eger siz haheşaty ähli batyla taby bolsaňyz, min ba'di ma ja'ke minel ilm, ylym gelenden soň bilip durň sen indi. Awal bilmeýänmişdiň, indi bilip durň. Sen aňrybaş zalym sen diýýär Allah Taala. O zaman şu taýdan eger biz jumla zalymlardan bolsak, Allah Taala näme diýýär? Wa la terkenu ilellezine zalamu zalymlardan ýaňa meýil etmäň, meýlä dursun goşulyşyp gezip ýerle. Meýlä dursun işik gezip ýerle. Meýlä dursun ämin işik gezip ýerle. Meýlä dursun şol nahakyky bir-de bilýär şoň nahaklygyny. Şoňa beýtmeliä diýende gaýtam oňa baryp oňa ýa dogry diýmäni aýtýarlar men tarap bolup durlar. Şeýtseňiz näme bolar Allah Taala? Wa la terkenu ilellezine zalemu zalymlardan ýaňa meýil etmäň. Fetemessekumun nar. Size jähennem oda düşersiňiz diýipdir. Nädip goşulyşýarsyňyz? Näme aý kömek hantama. Nusret hantama. Beter töw-töw döredamasynla. Alyp barýan ýoluň öňüne geçamasynla. Allah sen näme diýýär? Wa ma lakum min dunillahi min awliya. Şu Allahdan başga size hiç bir kömek berjek ýok diýipdir. Thumma la tunsarun. Ondan soň siz kömek edilmersiňiz diýýär. Nusret edilmersiňiz diýýär. Sen hyýal etme şu Horasan Horasan bolupdyr, Zahedan Zahedan bolupdyr hi. O Bender Abbas şol bedgatly zatly ýok, pikir etme hemin jüre gelenmika diýip. Men öten agşamda biri bilen gürleş boldum. Hol Jezire Ebu Musa, Eýranyň ahyrky jeziresimi näme? Bender Abbasyň içinde. Bärde falan falan ýerde boldum. Şo tada bu derje bedgatly ýok diýýär-de. O şodan tebliğ edip bize aýtdy diýýär, biz 70 ýyllap uruşdyk şuňa ýetdik diýip diýýär. Hemin türi gelen zat de. Ardy Muhti Merdanyk biri, öňräjik bir. Muhti Merdany sahaba bir diýen na, aý siz türkmenler ihtilafyňyz bar, özüňiz oňşaňzak. Biziňkiler agzy bir. Muhti Merdany sahaba diýipdir, hä siz ol ulamalaryňky şehit boldy, ganyny berdiler, ganyny dökdüler, hakdan çürim, zyndana girdiler, heniz-de palança zyndanda, siz şu gün şolaň çöregini iýip ýaňyz, ýadyňyzdan çykyldy diýipdir da. Pikir edýän, hemin jüri agzybirlik gelenmika diýýär, hemin jüri haka kuwwat gelenmika diýýär. Ejap ahun tazy Henefiňkide okyp ýörkäk, birnäçe nefer aňyrdan geldi, Horasan tarapdan. Oňam şonda ahullaň biri şoň hakynda bäsimiz bardy, beýtmeli-dä, şeýtmeli-dä. Oňam şo üç ahun maňa gürrüň berdi, palany, gulak asy näme diýýär diýdim. Mowlewi şuňa aýt diýdim. Onda biz bedgat dünýäsi başlanymyzda täze diýe mowlewi berdiler. Biz metjitden ipdirip çykarardylar diýe şeýle. Siz jirit ýol getiripdirsiň diýip diýe. Urşupdyrlar, oklaşypdyrlar, aýdyşypdyrlar. Şeýdip şu jaýyna gelipdir. Biz näme etjek bolýar? Kepsiz gürrüňsiz elde näme? Hemme zat ýol salajak bolýar. Baba sünneti ilahi-de ýok şu. Allahdan düzgünde ýok. Şu hak gelsin, kepsiz gürrüňsiz gelsin, ýok musulman doganym. Oturyp şu taýdan aýtjak bolýanym Rahim edilip duran Ýani deh çekip duran zähmede az zatmyka diýmeli. Hak bilen batylyň dawasy. Hak bilen batylyň dawasy şohy zat däl. Onsoň şu taýdan şoňa gaty gaýym durmaklyk gerek.